Daşoz velayetinin Göroğlu etrafının döwlet dukanynda ilata yeňillikli bahadan paýlanýan uny almaň üstünde dören ýakalaşygyň netijesinde bir ayal helak boldy. Waka bilen bagly dukan satyjysy tutsak edildi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy we çeşmesi 18-nji iýulda Sewitden maglumat berdiler. Waka 14-nji iýulda etrawyň 3 kilometr çemesi gündorunda yerleşýän Ýagtylyk Daýhan birleşigindäki 19-njy dukanyň öňünde boldy. Şonda un almaň üstünde dören ýakalaşykda 45 ýaşlaryndaky ayal dukanyň basançaklaryndan ýykylyp jan berdi. Anny güni Göroğluda howanyň temperaturasy gündüz kölegede 44 gradusyny aşdy. Şonu 3 ay bäri un paýogynyň paýlanmagyna garaşýan 300-den gowrak adam dukanyň öňüne üýşdi. Adamlar dukanyň öňünde kölege tapman günüň aşagyna durup öýlen sagat 4-de çenni un paýlarynyň berilmegine garaşdylar. Dip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz aýtdy. Dukan işýäri sagat 4-de gelen unyň möçörüniň azdygyny aýdan soň adamlar dukanyň gapysynyň öňüne ylgadylar. Kagyza ýazylan nobatlar goýup bolsun edilip adamlar alanyňky etdiler. Netijede owa adamlarynyň arasynda dören dawa jenjel ilki ýakalaşma soňrada ýumruklaşma baryp ýetdi. Şonda 6 çağanyň ejesi paýok gurbany boldy. Ýakalaşmanyň netijesinde bolan itekleşmede ol dukan basançagyndan ýykylýar we kellesi basançagyň gyrasyna güýçli baryp degýär. Ol agyr travma alyp wakanyň bolan ýerinde jan berýär diýip çeşmämiz bellidi. Azatlykda aýalyň ady barada maglumat bolsa-da onu köpçülige ma'lum etmekden saklanýar. Oba adamlary aýaly etrap hastahanasyna alyp barýarlar. Ýöne bu ýerdäki lukmanlar onuň ölendigini tasdiklaýarlar. Waka bilen bagly etrawyň jenaýat agtarış bölümi derňew işini geçirip başlady we dukan satyjysy tutsak edildi. Adamlar dukanlara dızap girmäge çalışýan mahyly dukan satyjysynyň olary itip goýberennigi we merhum aýalyň aýagynyň taýyp basgançakdan ýykylyp ölenligi barada maglumat bar. Dukan video kameralary hem barlanýar. Şeýle waka bilen bagly nobatdaky adamlaryň ählisi hem etrap polisiýada soragy çekilýär. Dip çeşmämiz aýtdy. Azatlyk baýdylanlar barada Göroğlu etrap polisiýasynyň Sewda bölümünden we etrap hastahanasyndan şeýle-de agzalýan dukandan kommentariýa alyp bilmedi. Bu waka Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda ilata yeňillikli bahadan satylýan unyň we çöregiň ýytygyçylygynyň dowam edýän we ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň giň ýaýran işsizligiň arasynda barha köp maşgalanyň bu önümlere garaşly bolup galýan mahalyna gabat geldi.